Men adım Ayna. Men 20 ýaşymda. Dostlar, men size durmuşymdan bir wakany gurrun berjek. O waka ine şey dip başlaýar. Salam, men sizi oraryň istoriýasyny gördüm. Siz gaty owadanjak ekeniňiz. Salam. Jogap bermersiňiz öýtüm. Siz kim? Siz hem owadanjak ýyllara şey dip ýazýaňyzmy? Yok, ayna. Siz mende täsin bir duýgu döretdiňiz. Siz men adymy nerden bilýäňiz? Siz hakda men hemme zady bilýär. Hiç yataň okmy? Ýok, okuyym tutanak. Ayna. Senin özüne çekici bir güýç bar. Sen başgalara meňzeň ok. Uy, näme üçin? Sen maňa düşünjüň ýaly hiç kim düşünen ok. Doýgulan seni allaýan bolaýmasyn? İkimizin aramızdaky gatnaşyk bu biziň kiçijik sırmyzy bolsun. Bolýarmy? Bolýar. Özgöleriň bilmegi hukman näl? Uy, näme üçin? Bu ikimizin şahsy duýguly. O ýerde hiç kime orun ýok. Bol sen maňa gyala kaçaň urat. Gala katsam näme ýerek saňa? Sen haçanda giç gelende men gaty alat etýänle. Urasyň arkaýyn bolaryn. Nirde näme işläp ýöreňi bilerin. Düşündim. Edil şu wagt seni nähili göresiň gelýänini bir bilsediň. Aynam, bol sen maňa şu wagt surata düşde urat. Men üçin. Nämen suraty? Ýatjak bolýan men, onuň eşim bir hilek. Borla sen maňa ananýansyňa, ýanynyň okmy? Şu suraty menden başga hiç kim görmez. Söz berýän ayna. Sagada seret eýän giç boldy. Düşünükli onna, diýmep sen maňa ananyň ok. Şu aramyzdaky duýgular, yalan. Ne wallahi. Ýöne bir surat üçin men ony ýetirip bilmermem. Ondan ama hiç kime görmezler yüksek verdi. Öyle bir surat varsa oradayım. Bor qaraş häzir. Şu surat sana şanýalyk berur bolsa häzir uratýan. Bor garaşýa. Imonat, o ýerde sana täzelik bar. Oy. Bu zatlara oýun öýtdüm. Inni sen, men kıwardım. Men näme diýsem, şoň bilen bardyň. Düşündiňmi? Näme üçin beýtdiň? Menden näme ýamanlyk gördüň? Intep näme görýän sen? Bu çağaş tuğlatyň WhatsApp bilen Telegram'a ýükleýän. Qowmy jaram. Qowmazam. Yürme sabır dattin geçip yürani. Dinle şunu. Gullar, bu men ayna tanasyňa. Maňa gysagly 500 manat gerekde şu wagt. Eger ba bolsa gaýrat et jora şu nomera oklaýdy. Ertir akşam hökman bererin. Ayna şu sen mi? Men munýalyk zat uradym. Kim onna? Men bilýän kimiň uradyny. Kim ol aýtsana? Ayna. Üstünlükden başlaň aýlanan ok gerek. Senin yıldız ol. Lezzetini gör. İnni sen maňa
video uradyrsam. Bolmasa o jagaş suratyny maşgalaňdaklara görmek, öz gyýdlarynyň näme işläp ýörenliklerini bilmek olar üçin gyzykly bolsa gerek. Sen 30 sekund wagtyň var. Wagt gitdi. 38 sekund wagtyň var. Wagt gitdi. Bugün näme üçin giýjäg aldyň? Sewda merkeze baranyň bilýän nädir nöýtýär? Sen o ýerde 42 minut boldun. 17:54-de 2 sany kofe aldyň. Kim bilen duşdyň o ýerde? Jogap ýaz. Şeyden mi olýan ha? Sen menden gaçyp gutularyn öýdýänmi? Men seni nişana alynarym. Indi sen özüňden gör. Men bilen näle gatnaşmalygyny men sen gözüňe görkezärim. Derrew geolokasiýaň ýak. Çalp bor. Ine munyň başga görür. Akyllyca aýna. Aýna, bol sen maňa şu wagtda düşdi gurt. Ora sen maňa näme? İnternetdäki hopsuzlygyňyz siziň öňe jogapkärçiligiňizdir. Özüňizi näme goramalygyňyzy bilen. Sany zorluk. Bu diňe internetdäki sözlerde ol has giňirim bir hakyky hopdur. Şerefat bolun. Şahsy giňişiňizi we ýakynaryňyzy goran. Sany zorluk. Bu jinayet. We hiç kim onuň pidasy bolmagyna münasip däl.